Mary vilayatynyň merkezi şäherinde abadlaýyş işleri sebäpli asfalty sökülen Marguş köçesi indi 3 aýa golay wagt bäri gaýtadan bejerilmeýär. Köçäniň ýaşaýjylary gum bilen örtülen ýoluň özleriniň gündelik durmuşyna oňaýsyz täsir edýändigini aýdyp, häkimetleriň köçäni abadlamazlygyna nägilelik bildirýärler. Azatlyk radiosynyň bu barada 29 awgustda Sewitden maglumat beren habarçysy şu ýylyň maý aýynyň ahirinde köçäniň bir tarapynyň uzak boyuna gazylyp, lagym turbolarynyň çekilendigini aýdýar. Şondan soňra köçäni gum bilen örtüp ýzyna gömdiler. Ýöne indi iýunyň başyndan bäri köçä asfalt düşemeýärler. Mundan ozal köçäniň gül ýaly asfalty bardy. Häzir köçäniň ugrundaky hojalyk jaýlarynyň ýaşaýjylary howlularyna girip çykmak üçin gapylarynyň gabadyny pil bilen özbaşdak tekizläp çykdylar diýip habarçymyz aýtdy. Köçe şäherde ýerleşen bolsa hem onuň ugrundaky hojalyk jaýlaryna lagym turbolary häzire çenli çekilmändir. Ýaşaýjylar jaýlarynyň 60-70 metr golaýynda çukur gazyp, hajathana we hammam zerurlyklaryny şol ýerde berjaý etmeli bolýarlar. Soňra ýürite uloglary çagyryp bu çukurlaryny arassaladýarlar. Ýaşaýjylar ilk wagtda lagym turbolarynyň çekilýändigine ören begenendiklerini aýdýarlar. Ýöne olar aradan bir näçe aýyň geçendigine garamazdan ne lagym ulgamynyň işe girdilýändigine, ne de köçäniň asfaltynyň gaýtadan düşelýändigini belleýärler. Köçe gaýtadan asfalt düşemekçi bolmaýarlar, basym oňorlarym diýmeýärler. Öňüm bu köçe prezident geçecek diýilenden soň bejerilipdi. Prezident geçecek diýilse asfalty 2-3 güniň içinde düşärler, bolmasa da ýene bir näçe ýyl bozuklugyna galar. Lagym ulgamy hem işlemeýär. Turbolary çeken işçiler lagym ulgamynyň näçe ýyldan işläp başlajagynyň belli däldigini aýdypdylar. Diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Onun sözlerine göre ýaşaýjylar lagym ulgamynyň işe girdilmeginden geçdiler. Olar gum bilen örtülen ýoluň özleriniň gündelik durmuşyna oňaýsyz täsir edýändigini aýdyp, häkimetlerden köçäni abadlamagy isleýärler. Sähel şemal tursa ähli ýer gum bilen örtülýär. Basym ýagynly günler başlar. Palçyk zerarly köçede ýörer ýaly bolmady. Häzir goňşular bolup köçäniň gyşdan öň bejerilmegini sorap, şäher häkimliginiň ýol gurulşyk bölümine arda ýazmakçy bolýarys diýip başga bir ýaşaýjy aýtdy. Azatlyk ýokarda aýdylanlar barada şäher häkimliginden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda onlarça ýylyň dowamında gurulşyk puwdagyna milliardlarça dollar maliýe serişdesi harçlandy. Munyň bilen bir wagtda ýurduň paýtagtynda we welaýetlerinde ilat köçeleriň abadlanmazlygyndan, lagym turbolarynyň çekilmezliginden ýa-da bejerilmezliginden, Sowet ýyllarynda gurulan jaýlarda, mekteplerde we çağalar baglarynda düýple abadlaýyş işleriniň geçirilmezliginden we bularyň döredýän oňaýsyzlyklaryndan ýyllar boýy şikaýet edip gelýärler.